Oň dostluk nagadar bolmaly? Pygamberimiz sada öwredipdir bize bilýäňmi? Pygamberimiz gadam be gadam zendigide bize zat öwredipdir. Hemme zat öwredipdir şu. Ýöne biz umuman habarymyz ýok. Ýa biz dogry okyman size dogry aýdyp bilemzok. Muşkil ştada. Muşkil ştada. Pygamberimiz diýýär, dostluk dostluň nagadar bolsun dostuň bilen. We duşmanlyň nagadar bolsun duşmanyň bilen diýipdir. Hudaý Teala Kuranda diýýär, Wallahu a'lamu bi Wallahu a'lamu bi a'daikum. Allah siziň duşmanlygyňyzy her gowul diýipdir. Biziň duşmanymyz bar. Her kimiň özüniň duşmany bar. Bir wagyýet gurduň. Wa min şerri hasidin iza hasad diýýär Hudaý Teala. Bahylyň bahylçylyk edenden ýaly men saňa sygynýan diýipdir. Doga etdiripdir Hudaý Teala bilýäňmi? Bahyl bar biziň zendigidemizde. Seň maşynalaryňa hoş däl, öwe gideniňe hoş däl, işinde muwaffak bolanyňa hoş däl. Adamlar bar biziň töwereklerimizde. Hemme kişi bilen dost däl ýani. Pygamber Muhammet şolar bilen duşmançylyk etmekligi de öwredipdir. We sen öz dost bolup gatnaşyp beren adam bilen näme mukdar men dost bolmaly? Nägadar muhabbet etmeli? Şunda aýdypdyr. Onda aýdypdyr, Ahbib habibeke hawnan ma. Dostuň bilen şuparym dostluk et, asa ýekune bagideke ýewmen ma. Şaý bir gün duşman bolsun diýipdir. Dostuň bilen bir parym dostluk et ki, erteki gün duşman bolsa, senden suw-istifade etmesin. Öz kefin öz ýüzüňe urup-da seniň beýläň beýläk dolamasyn diýipdir. Webgiz bagideke hawnan ma, duşmanyň bilen şol duşmanlyk et. Asa en yekune habibeke ýewmen ma, şaýat bir gün dost bolsun diýipdir. Türkmenler hem näme diýipdir bilýäňmi şuny? Pygamberimizin şu aýdan kefini aleyhissalamy şuny nakl edip çykarypdyrlar. Ursaň urs, ýaraşman ýer goýaýyn diýipdirler. Biziň duşman bilen duşman, o duşman bar da arada sen indi hakka aýt, saňa zerer berjek köp adamlar bar. Emma şolar bilen ho aňyr başyna ýetip dige Ýüzüni görmer ýalak bolup, ýo, her formasyn, çe duşmany dini bolsun, çe duşmany dünýewi bolsun, şoňa şu gadar ki saňa zereriň öwüne geçdi sen, saňa zerer bermesin. Şaýt bir gün dolansyn. Seň ahlagyňy görüp, reftaryňy görüp, kerdaryňy görüp. We dost bilen şu forum dostluk etmekden pygamberimiz nehy edipdir. Ki şaýt geljekde duşman bolsun, sen oňa bar ýok zadyň aýdyp dursuň, Indi näme, ganak ildirip dur-da, palan zadyň aýdaryny bilýäň. Onsoň şo taýdan hem dostlugymyzy etidal saklamaly we hem duşmanlygymyzy etidal saklamaly. Eger biziň duşmanlygymyz, dostlugymyz, zendigimiz dine görä bolsa, hem Allah Taalanyň mededi, nusreti biziň zendigimizde bolýar. Biziň musulmanlygymyzda şek ýok. Ýöne Allah Taala Kuranda men musulmanlar bilen diýmekdir Hudaý Taala. Men musulmanlara kömekçi diýmekdir Hudaý Taala Kuranda. Allah Taala men mu'minler bilen kömekçi diýýär. Men Hudaý diýip bilenler bilen kömekçi. Men fakat Allahny razy etjek diýip bilen adamlara kömekçi diýýär Hudaý Taala. Allahu weliýullezine amenu we huwe ýetewelles salihin diýýär. Gowulyk etýän adamlaryň yzynda Hudaý Taala şolaň mededinde. Ha. Innallaha ma'allezine ittakaw Allahnyň mededi nusreti Hudaýdan gorkýanlardan, günäden gorkýanlardan. Halk her näme diýsin. Halkdan gorkman Hudaýdan gorkýan adam bilen näme? Allahnyň mededi bar, nusreti bar. Ozam şu suratynda bolsaň sen dogaň kabul bolýar. Şo suratda neseň Hudaý sen ýüregiňe giňişlik berýär.